Onda ýaşuly goňşularyň ömür goznaýmynyň balanyň ejeň. Ýoldan geçen döküp durana geldi. Ýaşuly guşa barypdyr, oşa guş puluňy alyp, puluňy ogurlaýandyr, şo häzir boldy. A hemme zady ýalaňaçda indi telpeginiň içinde 50 manat, 100 manat ýaplap ýatanda aýal sorýar, telpegiň näme diýse, düýn öňňün aýalyna boldy, ogly pata diýen bolýar. Indi pata ne bir jomyny. Ýaşulular pata baranda soraşaýyň, soraň, soraň diýse, obaňyzda gowja zatlar ýokmy aýdyň diýýär. Her kim öz aladasy, sen oňaraý, sen oňaraý diýip duranda-da bir ýaşuly aýdýar, oňarylsam ma gerek, bizi çilimdir öýdýärler diýýär. Sen oňaraý, sen oňaraý diýip. Seni kowup gyz aljak ejeň, seni kowup gyz aljak. Aýal aýdýar, kaka diýileninde bir aldyňmy diýýär. Ýok, gelniňi gowy görýäň, ejeňi diýipdir-de, gelnimi gowy görýän. Äý, ejeň seni emdirdi-ä diýipdir-de, öýdäki häzirem emdirýär ejeň. Ýaşulular ýatymdyr, eje, ata, ata, hak ogluň, teýçilik çagy. Ýol güräp geçýäň bir maşyn geçdi bir manat işik açma. Ata bir maşyn geçip gitdi. Bir manat oglum. Ata ýene geçdi 2 manat. Ola ony etmäge dynarly diýip duranda iň soňunda agtyk aýdýar. Ata şu gezek sok-çok bolup sokuldyň öýdýär. Näme diýýär? Gel nanjy geçip barýar diýýär. Bir manat maşyn geçip barýar. 160 manat bolýar. Bap geçip barýar. Amannazar Alypow uly ýoldan gelýär. Malisiýa otur akylym bir. Amannazar uly ýoldan gelýär. Üç sany oglan gepinde tutjak bolýar-da. Aman kaka, siz kim ýatanok diýipdir-de. Amannazar aýdýar, türzüňi dertle ýerdiň ejeň. Allah nur aýsyn diýýär. Bar jigimjan bar, daşarda oýnaň bar. Aý maleý, senem agşam ýeriňe diýjege meňzeýäň sen. Mä, tuzuň sesi. Hawa, ozan muň yzyny alýar da ýaşuly. Eý, bananyň yzyny alanyň men. Aşgabadyň awtonoky iki sany awtobusa garaşyp duran da, näçe awtobusa garaşýaň? Bäşlige, sen näçe garaşýaň? Sekizlige, aňyrdan 58-lik awtobus gelýän-de, ikimiziňem bile gelýär diýen bolýar. 58-lik gelýär-de.